Genze. Da çıkmadım akıllı aytan. Şveysa'nın beyda nerede odan? Akıllıca, çok bol şu. Mağun gençeydi. İran Türkmeni. Öğretmenlerden Cemşit Ağa'nın beydanın adamsı. Siz sağ olsun gelin. Şimdi adamları doğrulap çağırmalı ya gelin diye. Şveysa'nın Göteborg şaharının 3-nji günden emme salam. Siz bilen şuat Göteborg'un adymaýyn Şweýsiýanyň iň gowy iň gowy gelnejek bilen tanıştyrjak. Genze. Da çıkmadım akıllı aytan. Sen aytayım. Yo, ayda. Utanma. Gelecek videom görýän kişi mara 100-200 kişiler. Kim görýän boldy görýän bu adam diýen. Anna. Adyňa näme Şweýsiýada näme işleýäňiz? Ama soradım metin Kanada. Ne öyle mi olacak diyerin. Ne asa olacak. Kızlar gelin diyerin. Nire gelmeli? Ben yani seni örməni tem fatkoşlarına. Yeni suat var ha. Arkadan Qatovodan, Kanar, Aňardan Gemzas gelýär. Anna? Var aýtsaňlar sam. Yementinden gitler. Gökher gelmeze. Bäde. Ben gitlemän kan bu. Göteborgda näçeler ýaşaýan? Näçeler ýaşaýan? Qartaydan diýär. Yo, oturan ýaşaýan da. Bilemek, ýaşaýan bilemek ýa-ni oturan ýaşaýan eňle. Yo, turmaýdan. Gelin gitmäne gelin diýär. Gitmäne şahar ýatyly Göteborg, Qatowodan şahar diýene görýän. Bärde Akmada tanýan. Ola mırtoncan. Ne ağaçlarım ulaşıp başladı Qatowodan. Adamlar bagtly dünýäň iň bagtly 6-njy ýurt diýe doğru mu sen? Sen rezaşdymydyň? Ya altken. Şu adam genci bärdi. Näme köçe? Şeýle köçe, şu köçe. Karolina Spatsilny proşuk diýär. Şoňa iň meşhur köçeleriň biri diýen. Doğru. Birim Şweýsiýa dünýäde iň köp adaty bolan ýurt eken. Şonu bilýärdiňmi? Elbetde diýär. Soramayýarsyz soraýar. Ýani dinleýänler görýänler. Bärde bularam pullar oradan gelecek bolsaň. Çekmedi qıyırad. Neme olan ödünen ki bazıları çekofon olan aynaya. Anyal parafon. Genze. Sen Şweýsiýada ýaşa näçeler ýaşap ýören kişi bir Şweýsiýa hakyny bir aýdaýyn. Men näme bärde turist şoň üçin kan bilemok. Ne bärde ýaşap ýören biri gurrungarda gat bolýarda. Geçinden ne geplemek hiç boldy. Aýdyp bermek geplemekde yamanla diýdiň yamanlap bereyim. Ya men ýanymda köp gurulýan, ana kameraň garşysynda şu adam oturýan galdy. Çeýdip satay. Men birinji o kamera alýan wagtlam meni soňaldım, şu atýany bir ýoş-ýoşna öwrenip başladym. Meni sen ýa YouTube boljak eda. Sen bol. Başlaýan. Ýöne siz de başdan köp görülýärdiň. Täbäbi Şweýsiýada, Şweýsiýa. Seyrettinler, gezmene geliversinler, men akydy görkezişleýin aýlaýyn özer geplesinler ýöne. Geplemenemeler özlerine olmaz. Diňe maňa gep de diýär. Hiç kim ýokka gepleýär. Şweýsiýanyň beýda näme odan? Odan. Qatowodan ýa. Kawat Germaniýadan sürüp başgalarlar şöyle. O da tomildi. Onda ýaş-ýaşa gelip başlarlar. Soňaly baý ýurt. Gıylar taýlar. Gıylar taýlar? Ana. Soňaly. Hemen gününden tüzün diýerler, dedim Allah var. Ýöne bir hili adamlar biraz soğuk geldi. Şon dogrymy? Havalar ýaly. Bärti kışta gat soğuk bolýar. Şoň üçin adamlar hem biraz soğurak diýe şoň üçin havalar ýaly. Biz şu an nere barýar? Bir Türkmen öyle çağırdı şu an. İran Türkmen. İran. Bir İran Türkmeniniň ogly, oguljagy
Ağtı saçın getirýän eken, birini saçın getirýän eken, soňa galpak toýuny mihmançylyga barýar. Bäri nähil galpak toý dediler görer. Aňyrda video çeken bolarmy ha? Ruhsat bererler. Anna galpak toýuny görkezler. Allam. Ukulele memişe yanımda. Aklıma sen burada atacak mı? Sen hatırlayın ya. Yaman utanacağın aytın. Men kirimçe bu video gat köp görüler gelince. Hadi bolan açı. Ne diýäňiz? Görler. İnşallah görsünler. Be. Yo sana seyretmeklerini isteýärsiň goýnymy da diýýäň. Akyllyca, şoňa bolşo. Öňe gelseydin. Yo ýöne yo tam ilgili beýmaljakmy? Awa içerine bu üçüncü günüme geleceğim evine garpyan gaty Gel bayağı ýarýadym. Görenlerimden de bu taraflara gelseňden belimden götüp otladyr. gaty mehman koyar gaty gowadym öýde wadyp aýdamak ýa-ni çyndanam gadal Adım Gowferämen. ha o gowfer Gadal lipetesinde. gowfer gadallar anda ha almas Tram. Düşür onu ama almaz. Almaz. Tramvaylaram gitse kanyona köp qowat näler. Başga Şwesiýa ýakynda näme aýdyp bolar? Geçen hemmesi dine Targow Center. En köp näme geçilýän ýeri. Targow Center. Şu hemmesi şu ýeri. Abele. Ha. Hepden konu giyece bu nereden çıkmak. Hep de soňa mesela Da ýeter. Alt üstte gelsinler. Gezmäne göre gelýänler götüpora gelsinler. aha. Sonra bu kültür aýlary başlar. Ha. Kültür nefteleri bütün dünýä öğrenemesi görkezýär kültür tabii. Sonra gıdıklı Medeniyet hep de tolýada ha. Bu başlar şalar hoşatlar aýdýar. Konsertler. Ne? Yaşam. Yönü var gelince gelenim var hiç bir xeyli köne prostoy maşin görmedim. Hemmeti bettek maşinler vardı. Bettene lüks maşinem kan halıma yala. Hemmete var lüks falan yönü. Ne diyecek ya olmuşla on yalak nemeler kan görmeyen hemmeti şoför. Bir xeyli. Standart rak yala. Biram Şwesiýa halky öwünmän haran o doğru gerek. Halıma ya. Bir xeyli başga bir ýanyny öwünde de bir xeyli şondan bir xeyli ýigrençlen tered ýaran kenler. Onu gelme kam görüpdim bir videoda. Yöne gelmet ben hali alam. Vallahi git. Görmeyen millet olmaz. Ona doğru. Soğuk başladı. Yönetim edişleri kanunla giriyor yani. Kanunsuzluk gitti. Bulam H&M bäriň dady öz markady. Şwesiýa. Mehmet Arsane. O bärde çyndanam ardan. Bärde ýaşam bolsaň moda ýakyn. Diň gelip gördüm. Her kim tüür ulanyan gaty köp. Şuna kanallar var. Geçer. Ananla eger galpak toýda ýaşuly ruhsat berdi aňardan video çeker. Dostlar, şu wagt Eýran türkmenlerine geldik. Şol mehmançylyga geldik galpak toýuna. Hoş geldiniz. Şu adam nakaret ettirledi için berde öýüň eýeti am Cemşid ağa berde näçeli bäri Şwesiýada ýaşap ber Eýran türkmeni Doğrudur. ödümünkilerden Ahmet Yuhan Cemşid ağaň gyýdynyň adamsy. Awa.
Bären daha da gorkadayn. Siz chicken ya? Tavuk. Wala Bir Tayland'ın nämedatlaryny, damaklarından. aha, Tayland'ın naharlarından eken. Tayland'ın bir de İran'ın kıda üstüne demizdir aşağıda safaran. Narmıl? Nerede mu zeriş diye İran'dan geliyor. Ha, zereşt. Bu da ki zaferanla sarı suyu zaferanla katıştırıyorlar. Oo. Bu da demi bu da Tayland'ın o taraflarının damaklarının. O da görünüyor. Am sağ olun tidap çağıranız için köp köp. Sağ olun geleniz için. Dat çağıracağım kendi görközlerimle çoğun için gözlegmesin deyip görkölümde uğurgan paktoyuna geldik. Benden almadım. Benden almadım. Bulam. Ödüňe de biraz tanıdan gence. Okey. Men adım Ayşe Tağampur. Ayşe gelince. Ja, iki reydimiz var. Bir aktörümüz var. Körek otu aha. Men aş pişirdim. Gata da görünüyor. Öyle mi? Sağ olun köp köp. Okey. Mihmanlarınız için bilin. Siz sağ olun siz gelin. Indi adamları doğrulap çağırmalı ya gelin deyip. Ya bir de gönü gelin diysen gönü gel ya. Doğrulamak gerek. Okey cana. Gelin diyeceğine. Gel bana Hadi gel. sağ olun köp köp. Divan getirir. Bu arada bir de nakaracak kol ya. Haberleşer.